Sen kim? Nereden? İslam Seyisov, Aşgabat'tan. Rapple değil. Kimin ideyası? Menki. Özün düzdün. Aa. Şu gelen vaxtı. Yanında hiç kim yoktu. Kelleme gelen vakti konu mektenkiler vardı. Kimler olar? Şu konu mektenkiler. Şu köne mektep fit aydanlanız mı? Aa. Şu yerde şu zat vardı. Öz aranızda o internette indi köp duş gelen. Rapple dili kim düzdü, kimin kelesine birinci geldi. Yani 2021 yılda şu ideyani men yazantım sana. Aa. Yadın mı? Edzeye o yönden eran bafenem yazanın yadımı düşüyor şun yalak bardatlar edelliydin. Men şonu sana da deyiptim davay uludan bolsa bardatlar gireyin idim atak kiçinemelere girecek edil şun yalım gelli bir oğlan bileme o tanıyandı okmay mardan olan bir rapper zat. Ay şun yaldat edeli ağam eyle beyle maslahat ay menem deydim ay ol bana gelenne internet yarış edelliydi şun yal online dat rapperlan arasına men dedim on yaldat edesim gelen ok. Men girecek oldum, ulda da girecek dedim. Şu men isleyen zatla yetiştireli, oğlum dedim men bolya kollayan yanında kömek edecek, beyecek. Şey dedim rapli dil öyle. Yani ideye vermek bilen rapli dili kurnamak koymak da tapavutla o zatlar. A уже другая тема. Aa. İdeye yani her zattan alıp biliyorduk. Mesela göryan kinolamızdan, göryan kontentlamızdan, libo yerden alıp bolya. İdeye alanın bilen yerine yetirmek o başka da diyorlar. Adamlara ne aylık sen gödürleyebilen olsan, ne aylık açıda da gödürleyebilen olsan, ne aylık formatta. Ana öyle yam kurnamak oluyor. Rapple dili kurnama kim etti? Konu mektep. Bar bey başka da oğlanlar da atlar bar. Alğaşandaydan administrasiya filan meşgulanan oğlanlar bar. Bir seriyasında yankı mardan yan oğlanım var. O kömek etti ol başta. Allah'a değil. Yüreğiyle yapışım. Yani son bilemok. Gepler de atlar, belki gepe gidiyanırlar. Bir kere adam öz kaçtasını düşürüp başlıyor da. Köpüne yan dinlese. Şu olanlardan. Öz tay gitti mi ya sen tazdırdın? Ya özi. Deydi men ağam men özüm ayretin bir zatlar etçek deydi da. Deydi ay menem davay ollayanlar. Ol deydi bana şunu yalo. Başta kaydan radım var deydi online yarış eyle beyle. Ana şunu men özüm etçek deydi. Bu rapli dil men uğruvinin değerliydi mi şunu yal bir zatlar deydi. Menem böyle öz uğruvinin bilyan olsan var sağaman dedim. Razı edip koyverdim bilem oksan nemeden nerede olur. Yani rapli dili baştan mesela hem koyculuk işler var o tadı neyle bolmalı, neyle formatta olmalı, kimler oturmalı, kimler gelmeli, kimler çıkış etmeli. Hem adı baştan özüm ettim. Pravilalarını, idatlarını oğlanlar yani Süleyman Nezbitir, dağ beylekler, Mehmet Tizet, qarası hem mesela şolarla maslahatlaşıp ediyaz. Öz fikri boyunca giden bolsa, yani razı bolup giden bolsa, ne için şu olsan gahar edip dis yazıp verirler. Dis yazan bağımlayan bu adam bana. Ben tamam. Şu yakında bir zatlar deyip çıktı. Ne mi deyip çıktı o? İl derek mi, il berek mi, nime? Belet. İl belet mi? Men eşitlik koramak. Men eşitmedik korsam demek bir idirli dislerler ol. Bir normal dis olsa eşiterdim ben. Özger neme? Oyuncak mı sana? Ne mi zat? Özger. Bu ne mi zat oluyor? Görmedin mi internette? Yok. Gören varsan ait. Belki görünürüm. Ne mi zat ol? Özgeri bilen o, disleri bilen o, internete giren mi? Ay kavat. Giren elim degen vat. Kimleri hazırlayan? Özüme gerek zatlar ediyen ayarlayan bollu. Özün gerek zatlar, haysılar olar. Mesela bir post koyacak olsam bir snippet videolar da atlar var. Onları tayinlasam internete koyacak olsam, yükleyecek olsam girip şoları ediştirip çıkan. Hatta şumlu da atlar oluyor mesela. Olar
sen internette az girseňem eşdilýär da gulaňa. Şu eşdilen ok gulaňa diýmek pesdir olatlar. Ana men şo nize kolyam. Ne men senem meselem sen kontentlaňy dogry göremok, ýani bilýän sen kontentiňi значит bağır bir zady başyň şygyrdysı bar. Ana şonu ýalykdy. Repl dilde yeňme üçin участниклар näçe mat berýär? Участниклар iştat beren ok. Biz olary özümüz saýlap alýas, geçirýäs. Kimde talant bar bolsa köpçülige çykarýas. Repl diliň maksady şo zat. Adamlardan pul almak değil, o kim diýen bolsa ýangyş informasiýa. Eger diýen bar bolsa şonu ýaly. Yani çıkış etmek üçün, utmak üçün pul alaňyz. Yok, pul berýäs, meselem ýeňeje berers, meselem diýiljek. Näçe mat berýäňiz? Yok, men diýiljek diýen şonu ýaly. Ýöne gatnaşyjydan zat almaýas biz. Berebilers. Yok, man gep pulla däl, umman razy edibilers. Edersem. Şu çıkış edýän oglanlara näme üçin seslerini reverb, bir autotune, yani atmosfera bolar ýaly effekt bermeýäňiz? Rap bu jany sesse geçmeli sahnada. Rap şonu ýaly eşitmeli men pikirimçe. Diňe de beýlekler men mesem şunu golle. Autotune berjek bolsak da deçek bolsak onuň kimin olaň içinde talantlydygyny halkyna edip görkezjek, onuň seslerini mesem özümüz işlejek bolsak. Ya näme üçin? Siz mysal üçin özleriňiz bir toyda bolsun, tam любой bir konsertde bolsun çıkış edeňizde öz sesleriňize effekt berýäňiz. Yani oglanlar çıkış edende olara hiç bir effekt bermeýäňiz ve hemmesiniň hem yerine ýetirilişi слишком сухой. Näme üçin? Şo suhoy bolmaly şonu ýaly. Biz öz wagtymyzda etdik ki ýam görkezjegimizi görkezdik. Häzir fonogramma zat aýdylýar, meselem toyda zatda. Meselem kim häzir toyda ýazbytdyr gidýär, ýa-ni saparanadagy, mätdagy, şo taýda żywoy aýdyp dursa, adamlar haýsy aýdym diňläp tanýarlar şunu. Şol aýdymyň effektini aly bilmeýär. Şol żywoy aýdyp dursa, şoň ýerine ýetirişine ýakyl tanys edip zat edip o zatlar beri bilmeýärler. Toyda edilýän zat ol. Häzirki döwürde. Ol sahna, ol repli dil, o taýda çista talant. Seni näýlek çykýar, şonam görkezýäs boldy. Şonu ýaldy. Ya toy bilen konsertde öz versi bolmaly däm? Yani studyny zapis, ol çista platformalar üçin. A toyda, konsertde çıkış etmek üçin oňa aýratyn bir taýynlyk görmeli. Ýöne köp aýdymçy reperler особенно. Diňe fonogramma näçe? Näme üçin? Toyda men ýerde. Toyda hem konsertde hem? Konsertde dil fonogramma däl, aşagdan ses goýlar, ony bütün dünýä edýär ony. Meselem kim diýiljek, eminem şonu ýalyk. Aşagynan öz sesi bar üstünden aýdýar. Ya back vokal bar. Back vokallar bar, şu adam şonu ýalyk. Bizde o back vokal emes. Men bilemok da konsertlere zatlara gidip göremok şu wagt kim rap konsert berýän bolsa. Özüň konsert bereň okmy? Ýok, men beremok. Toýa çykan? Toýa da çykamok, konserden beremok. Ýöne konsertler bolar, başlar. Gazançyň nerden? Hudaý berjek diýse, esenlik ýerden berip durýar. Taksawat edýän. Ýok. Ýok. Saksçylyk edem ýok. Haçan ve näme üçin rap'a başladyň? Birinji ýazgylar bardy, studiýa ýazgylary. Şu 2005'te zatda ýa-ni özüm öýde DMK zat ýazyp başlaýardym. Ýa-ni gitaran, beatron bolup, zadydan bolup. Studiýa birinji 2006-njy ýylda zapis etdim. Ýa-ni rap'a 13-12 ýaşlarymdan bäri uja aşyk boldum. Şondan bäri men rap bilen ýaşap gelýän ýysem bolýar. Studiýa ýazym 2006-da başlady. Professional studiýada. 2005'te zatda özüm üçin DMK zat ýazýardym. Hiç erik gitmejek aýdymlar da ýöne özüň üçin edilen zat. Türkmenistanda bellep biljek top 3 türkmen rapper kimleri saýlap bilýän? Top 3 diýen zat ýok mende. Men top 10 diýsen jogap bere bileýin. Oý top 10. Top 10 köni mektep, köni 9 adam. Bul 2 oňalykda ele gön şol 9 adam. 10jam
Täzeler var mesela täze yüz var, Citizen var, Swiss var, ana gyz var like hani beýle oğlan var, professor. Gelecek bada görünüp duran olanlar var. Şonuň içinde men meselem geleceğin stili var hani. Gelecekde mainstream olacak stil var Citizen. Onu şon goýubiljek. Türkmen rapte Karol kim? Men onu ýalyk wapros hiç bolmadym. Bilemok. On Karol onu adamlaryň özleri saýlaýar. Meselem sen rap aýdýarmy? Sen muştoň sana Karol diýer. Ana şon ýalyk. Köni mektep aydymyna yenem kimler girip bilerdi? Sayk girmedi sebebi bunu klipli çıkarmalyk maksadymyz şody. Olam nämek için bilşe alan ýalatlara düşenok. Citizen bara. Yok, köne mektep. Sen berýän soragyň şo dem. Köne mektep aýdym. Yok, klipa düşmek için Citizen bara. Ha, Dublöra. o taýda dublör gerek däl de. Rost suratyny goýmaly eken. Yo, bolmaýan ýalat. Diňe şo sebäpden saýkdaly uças dedenak. Awa. Klipini çıkarma maksat ettik. Şo niýete geldik. Şoň üçinem. Şoň etmeli boldy. Zor bahana tapan. Yo, bahana däl, hakykat ol. Mende Telegram kanal bar. Şu yerde tor soraklar yazýarlar ve soraklaryň biri saýkdaly bilen näme üçin fit yok? Bilmedim. Barama bir yok. Ol var, long mixed ol. Men rap aşyk diýip aýratyn ýok, etmedik çynyň jony. Näme üçin onu bilemok men. Eddiňe saýk bilen näl köp kişi bilen ýok. Soprano bilen ýok. Matt bilen ýok, Esbiter bilen ýok, oňun näme ýok. Fitden zady halan okum. Halyan. Na gerek däl. Yo, näme üçin gerek gel aýdym bolsa gerek. Näme üçin onda ýok fit? Bilemok men onu. Ene olan ýollary men öz stilim bar, meselem. Dogry gelenok. Belki şol sebäpden bolýar. Näçe sany kepkaň bar? Ay gatken. Bu kepkaňy agzalarymyzyň arasynda razıgrat edip bilesmi? Edilýär. Uslowiýasy näme bolsun? Onu sen aýt. Sana bir sana dis yazsınlar. Ýaşynlar biram eşitdirip bilseler maňa. Sana eşitdir bilen dise, şoňa kepka soğugat. Diňe kepkede skostan başga eşikler emmeren, ýani eşitdirip bilseler gowuzat bolsa men eşitjek, diňlejek, gowy edipdirler aýdyp. Ýani ýok da ýerdat. Ýani sinner tiýen sinner. Menen bir eşik soğugat komplekt. Şoňa. Instagramyňda kepka suratyň bar eken. Şo suratyňda saçyň ýok eken. Ýok da. Saçlaryň ýok eken. Ýok, listede men. Ba. Felçeň bol bilen ýa-ni saçyň ýok bolanlar meselem pitbull, hatda öyle bilen saçy ýok. Şolara diýip bilerdiň saçy ýok. Kim ma bizde? No az diýeli. Bol. Yarısı ýok. Felçeň bol biler o. Ha. Şo yarısy nere gitdi? Türkmen rapyň derejesini götürmek üçin gitdimi? Ýok, bu zatlar nemeden bolýar? Gene diýil ýa-da bilýärmi? Ana şol zatdan bolýar, hiç gelek rap, map, saçyň aýar ol, on zatlardan näl? Zal gatnaýan? Bu zat gatnamak içerik. Wdruk ýa-ni gatna başlajak bolsa, bukada sportivny çotky in başlar bar. Perçatkalar bar, gruşa bar, palyan, bahasya mamatly. Çotky giyinýän, zanimasiýa edýän. Malum. Birisine dis ýazyp gördüňmi? Kime? Aýda uruneken biz dislat ýazýardyk. Esbitire ýazdyňmy? Ýok. Oň bilen biz başdan bäri bile. Haýsyrlardan bäri ýa-ni.
bile yöne fit yok. Fit yok, yani bileden işlemezken. Mesela men kariyeramda, albomumda, adımda koşuntlar var. Onkularda men eden koşuntlanma bir-birimize yardam gollu hemişe berilip dur ya. Yok man fit bilen söylüyorum, fit nem için yok. Fit ol nem on stili başka zat, on ediyan adı başka zat, menki başka zat düyünün. Kimlere disyaz gördün? Men yardımazı şonu koyayım. Şu disyazan demesem gitti. Kenel. Disinden sonra gitti diyen de. Otorta şolatlar diýýär, ne şo fena da otyrdyň bolar, men bilem o näder bardygyny, ýadylýanyny, ne sana ýadylýar ile bile yo, men işte bu. Hem şeyim var ha. Badyr kiçik urwinlerde. Däle kiçi orýundam. Däl diýse däme. Oya. Yo, men eşdim. Näýse aýsaydym da meselem. Näme Google şu? Dis menem bolýar, disde no. Dälim. Yo. Son albom näme? Iblis mi? Owa. Näme atady? Duşu dise. Dis solanna ýymyna birine gönük turup aýdylanna meselem şoňa dis diýip bolýar. Alop şaryp men kim özüne çeksin diýip orta oklaýar. Her kim näme söz egesini tapar diýip nakıl bolýar, bilýän türkmen orada. Her kim özüni görýän bolsa özüne çekse, on köpçüligi näme maňa dis ýazypdyr diýip çykaryp bilerler her kim ony. Yani aslında dis diýip çykaran o, men güýmeniň diýip orta oklady boldy. Saýkny aran gowmy? Onun goýerwetden o. Sana yazan dislardan kimleri bilen? Hiç bilmem. O döwürlerde bad kän bir o adam rap şu atqyalyk ýaman köpdi. Ine men rapper diýenler. Şu wagtlar eşdenlerden atlary ýadymda almady. Sen pikirin boýunça türkmen rapine kim birinci başlady? Men birinji eşdenim Bayram Taganow diýip bir aýdym şoňa da ýok bolup gitdi bahir. Şoňa 92-nji ýyla datdy. Sirkde konsert beripdi şo. An şo taýdan rap edip bir zatlar edýät da ol Boniem zat grup bolan aýdymlary wadyr bilýän bir kiljek raplar okalýady şo taýda. Onda şo ýaly zatlar edýär, reggae edýär şo adam. Men rap nirden eşitdim diýsem, bir şonu edebilerim diýbiler, meselem Bayram Taganow'dan eşitdim men 98-nji ýylda. Şu adam madyr Leyla men hem aýdymyň ady. Leyli, çağınım küýseýän ýa-ni hem bilýär, meşitmedim meçiňiz. Dinläp görüň o. Soň ortaça ýanlar dizet ta wady soň neme o ady wat party boýdyň. 2000-nji ýyllar, 2001-nji ýyllarda. Aýyň soňam näme başlady? Ya MVP biziňkiler, wopşym şu biziň pokoleniýamyz gir bolupdy. Citizen diyen rockstar bir rapper var. Şonun karyerasynyň başynda şoňa podдержка etmişiň. Näme üçin beýtdiň? Dastoyny olan üçin. Potensial gördün. Gördüm men şol adamda. Potensial gördüm. Şondan başka yenem kime podдержка etdiň? Men köp kişi podдержка etdim bilem, o podдержка diýip bolýar, onlara diýip bolýar, ýani gollandym kän. Motiwasiýa berennem bir gerek ýardymyny berennem kän. Şu wagt başy tanalmayan, ýöne go rap okayan olanlardan kimleriň atlaryny tutup bilen? Aýtyp beren men tägem. Owa. Tanalmayan. Kimke tanalmayan? Kim diýip bolardy? Adym tutsam ne? Men tanalmayan mı diýip bolam, atgörörlermi näme men? Sen bizi tanalmayan asa etdiňmi diýip diýis ýazarlarmy soň? Diýen ýazýarlar diýen. Kepkaň utýasaň? Mut dersen? Ha? Ýa konkursda utýa kepkaň diýen. Men plan ni biljekkel. Kim diýbilerken meselem? Täze tanalýam.
Owa garakumdan soň tanaldy. Ondan öňüm tanalýady. Näme üçin? Şondan soň Haskow tanaldy. Doğrudur. Citizen tanalýam şu wagt. Rockstar o. Seni tanıyan ekenin. Owa. Kim ka? Ay bar tanalyp gidendir meňe ýam näşula çotky rapper boljak adam diýendim emes tanalýaýam. Ýa rap dille bana tanatly olanlar. Çıkış edenlerden mi ya sudyalaryň arasında? Çıkış edýänlerde. Sudyalaryň arasında. Otayda kan. Hemmesi. Tez aýdym çıkan ok. Näme üçin? Alham gelen okmy? Alham gelýär, alham hiç giden ogam molin wagt diýen bir zat bolýar. Başga işlemme zatlamada näşe umuman meşgulanýan zatlam da döredijlik. Şolar bilen kan bar ellegen ok. Bar ýana taýyna goýandan many çykyp başlar ýoş-ýoşdan. Ekskluziwny bir zatla paylaşyp bilesmi? Telegram kanalda. Entegi içeri çıkmadık. Çıkanla paylaşaýmydyk. Çıkmaka paylaşsak olan okum. Bolmaýar slidetden bolýar atynýam. Ya Ekskluziwny berelinde bir zatla. näme ekskluziwny meselem şu studio ne şu tay birinci sen ýazyp oturdum şu taýdan tak hiç kim sorat emedik koranok vizada aýagyň düşdüm. Ya reklama diýem ýok, ekskluziwny bir content. Ýok mende berýär kontent näme diýen meselem. Возможно, bir surat bardır, hiç kim içeride görmedik. Misal üçün saçlı wagtlaryň. Aýalar ýokdurlar. Batyr o gözlemeli arkiwi oňa kam wagt gerek. Şoň üçin özüň goýmaňa derek bir zatlar. Ekskluziwny özüňden. Blitz soroklara geçes. Men sorok berensem maksimal tez jogap bermeli. Repli dilmi ya özger? Repli dil. Sayk dälimi ya aýda özüň? Sayk. Senin aýdymyňy dinläp ul olan azalarymyza bir zatla diýjek bolsaň, diýip bilen. Dinlemeňiz dowam edin. Garraýançak.